böyle ne mi? Brandlar, marklar bilmeli. İyi aktörler. Geç. Bilmeyenler ne? Sen bilce o. Adı ve o kayma. Nişmat şu trendde şana oynadı. Başlayasın. Dokument ne bedeli? Sana çekim so. Dior. Kaşarı. Hermes. Kapka. Miu Miu. Spawn Gale. Yok bilmedim. Geç. Geçiyor ya. Renk mi? Golden Rose. Rose ben. Rose. Karıştırma. Skipper. Ne o? Spotify. Microsoft. Yo yo açalım. Balengika. Lamborghini. Balenciaga. 50 cent. Tupas. Duba. Dur iyi de bak. Ne etmiyor mu? Arnold Schwarzenegger. Jason Statham diye. Justin Bieber. Monica Bellucci. Travis Scott diye. Timothy Salame. Şalan. Değil. Denzel. Dur. Öğün oku. Huy iyi oku. Denzel. Was he gotten? Denzel Washington neger aktör var ha. Adele. Adele. Channing Tatum. Joanna Joseph. Bu anfadrağı yok mu? Scarlett Johansson. Scarlett Johansson. Johansson uçtum. Anne Hathaway. Nicki Minaj. Niye ki biraz? Nicki Minaj da o. Bilmedin ha. Shakira. Beyoncé. Halle Bieber diye. Neme? Kim Kardashianlar? Kim şu? Kylie Jenner mi? Kylie Jenner'a tanıyanı kim? İyicen Valentina gelýär öňümizde ene. Kän gyýlar gelinler sorag berýär Instagramda şu hakda TikTokda ýazýanlar bar. Ya bolmasa zeyrenip ýazýan gelinimiz bar. Öň söýüşip ýörkäm diýe maňa sowgat berýär diýe, alan soňam sowgat berýär. Inne diýe sowgadan kesdi diýe nämeden bolup biler zat diýip. Men конечно psikolog däl ýöne siz dertleşýänne. Menine doğruyum doğraydayn. Men häzir elime 50 milyon, 100 milyon alıp spasiba mujden olup goýalar. Allah bine käbir gıýlarda bol geçýän zatdan joralardan galmajak golup ýalmasa. Boynuma bir 50 gasyp spasiba balam zat menem ýazyp bilýän ony. Biljek gumanaňyz ýok, men ony ýazyp goýsam da ýöne alajak gelmeň ýüregimde zat ýok. Men gün aýtyp goýberýän aýda olsa älemler diýe men näme deýän adamdan gizlep, Hudaýdan gizlemedik zadymy. Men ýoluşum bilen 4-5 ýyl söýüşdim. Maňa söýüşip ýörkäm, maňa bermedi. Şonýal Jen Valentina padarka gelin kämimde şu adam alan soňa maňa beren ok. Gerek gelýär näme diýe.
O bizim näme bayramymyz bolýar, Jenwalensine Türkmeniň bayramy diýär, orslaň sen näme ejen orsmy, kakan orsmy diýär. Berenok doglan günüm diýär, конечно, näme alyp berenip soran bolýar, Hudaýa şükür hemme zadym bar, esasy zat jan saglyk, maşgalada agzy berlik gerek. Aýaly, men pikirimçe, şu urmasa, sövmese, şon bagtlese, yüzünü güldürse, gezmese, giýje öýe wagtyna gelse bolly şany ullokan padarka aýal üçin çagajyklar bilen gülüşip değişip onu munçuk iýip otursaň, ha men şuna şon ýaly bir hil gyzyk gylla. Men ýa häzir saňa diýip, menem käwagt diýen bol görýän, näme ýa men gowuryň okmy, o gülzat alyp beren ok başga gyýlar goýan bolýar, storiesini. Näme diýen men häzir diýär, men başga ýerde söýgülýüm bolup, ikinji aýalym bolup, men saňa bir 300 mantlyk buket getiren bilen onuň söýdigim bolýarmy şol ýa-ni mümkin bir hasap. Şoň üçin men hiç açam ýönemen özüm kan bir halap baramok, o täze iletmäni ýa Jenwalensinana aslan bir bilemok. Garraşýarmy kam diýsem, öňüm şon ýalyk men kan bir gyz wagtymam halap baramok. Bilemok. Ene şunu ýaly doglangyň zat etmänem, o diýenmir, ölüp baramok da etmelimi edäýmesem diýip edäýmesem de ölüp baramok şo zatlar etjek bolup kan bir lübitsilläl men şoňa. Şoň üçin men hiçem azar beremok, şoň sowgadyny da garaşamok, özüm sowgat şu Jenwalensinasina berjegem bolamok. Şoň üçin gyzlara gelinere, gynanýan gelinere maslahat ölüp barman gerek gel. Bari bir şonu alyp ullanyp bolanok, ýetýän näme mişke gül folky diýe getirjek zadım şodur da. Tort portam iýi otursaňam günnügün aşa. Janlar sağ bolsun, şol üçin uruşman, söwüşmän gerek gel. Men pikirimçe biderek zat şon aslyna bellemeň özü bir tamsyklyk zat bilemok ýöne ýaşlar bir 18-17 ýaş bir gyzygyp şo zatlara bir döwür üçin edäýmesen, atak inni köp gelini edesem elýär näderler şon ýaly zat. Meňe pikirim şon ýaly. Her kim bu tort ýaly, marojna ýaly beýle bolşýarlar diýdim. On ýalyk zat belli bir wagtda modadan gaçja diýdim. Her kim bir-birinden galmajak bol edýärler diýdim. Ýa-ni plan çaýlansaň, toy albom suratdan seredýän şo, şahat neýil zat giýetdirňy diýýärler şolar. Ola bizimki ýalyk sadadan şykarny koýup giýýän, ha? Ben diýdim, düşünürdim. Bizimki ýalyk sadadan şykarny zatlar hiç açana modadan gaçma. Näçe çaýlansaň toy suratdan sere, sen artyklan görme, wow, ene bet zat giýetsinler diýerler diýdim. Şana da gitdiler. Näme söňde de ýagylman gitdimi? Gitti. Wagtam. Düşünen adam düşünen aktif. Ýa-ni täzen gurlaýda. Ha? Ana. Dur men täzeden alça. Ananna bugün vlog başlayan doglangyny şey edip durdum. Saatda bir boldy da şumat görkezýän. Zaman mar şäherden uğradyk şähere tarap. Ne 3 saatlap ýatyp durman eşkeňe ýetip çykyp durýardym. Ne şeydi ben ak şäher Maşgabada girdik, geldik öýe ýetip barýar. Aýny öýe bardym. Çalaca iyi içtim, dadettim, bağıtım badi. Ondan sonra padarka almana gittim. Padarkasını şey deyip çık allık. Original, Costa, Polo, komplekt. Ondan sonra salona vardım. Sarışkam saçım yok berdi. Ondan kulatka başladık. Şey deyip bir gücüyle otuyon. Berdi de perihod edecektim. 1, 2, 3 deyip yine perihod bulmadı. Yadımdan çıktı. Şol çiğnem şahit otuyon. Eşikle giydim. Şay teplem giydim, dadettim ennem salona tarap makiyajı tarap bar yani. Berde de akçan yanına geldim makiyaja başlamakçı. Şeydi benim yadımdan çıktı hemme zatı ennem şeyle doglanmana gelip barista bilen oturdum. Yine gelsen şular ýaly video komentar edip Hemmäge salam dostlar, şu ýaşmy çelli, şu durmuşda hiç etmedik zadymy şu videoda etýän. Elbet komentarlara jogap berýän. Tak što tawsiýençe begen men seni saýladım. İlki bilen ýaltanman ýazan komentarýaň galy. Şuň başga başarýan zady ýok, bu tanslar men 3 ýaşyndaky gyzymam edip bilýär. Bir zatlar başarýar diýip ejet gyzdym diýip gowanýanlarym. Ejemdene gowananok, her bir öýe menden 3 tane gyz gerek diýär. Siz ýalyklaryň diline başaryň näme zatdygyny bilemok, sebäbi her kim başgaça düşünýär, ýöne men öz başarymy aýdyp bereýin. İyi ulu başaryklarymyň biri bolan Temu. Brahim nünüm maňa SMS ýazdylar, men bilen iş ejetler gelýänligi barada. Temu, bu näme diýmek? Bu Amazon, Shein, AliExpress ýaly dünýä boýunça ullugan internet magazinleriň biri bolan bir marka, brend, men bilen iş ejetler gelýänliklerini aýtdy. Biz bolsa Temu bilen 1 ýyllyk kontrakt baglaşdyk. İkinci iyi ul başarlygym bolsa men şu ýaşma çelli öýdäkilerden ýeke köp pul almap öz halal rahmetim bilen firmalarda, magazinlarda reklam işlerini
perivot işleri bilen birlikte de özüm eklämek, eýsem öz enetamyň maşgalamy ekleýän. Başlaýan kiçilikden. 3 ýaşymdan başlap men Cemal Saparowanyň Meňil Tansaparynyň kiçi bölümine ejem tansa gatnatýar. Ondan başga 4-5 ýaşyma gelemde men kiçijek ýumuşyk gülkünç mini filmlerde oynadym. Orta çaýdanda yer alaşlarda. Ondan başga bolsa Aşgabatdaky baş drama teatrynda spektakllerde oynaduk. Ve şey edip öz kazançımı 6 yaşımda ilkinci bolup baş drama teatrının konsertini alıp başladım. Onun daşından olsa Amerikanlara gidip aydıma etiyordum ve Çağıl'ın razetinde videoşu oluyordum. 6 yaşıma gelimde olsa gimnastika atmayordum ve onun daşından уже bilişime diyal men profesör boyunca sağdanda skripkaçı özüm, piyanino skripkaçı alıyordum. Öz okulumuz Ramaş'a, spesialli müzikaller şkola. Onun ön podgotовительный bu kurslara etiyordum. Şey edip Aşgabat'ta yerleşen Talçık Mektep Ramaş'a okuyulan ve hemme yurdumuzda açılan çäherelere gatnaşyp, tans bilen, aýdym bilen, hatda goşgular bilen çykyş etýärdim. 4-nji klasda ýetmäkem okulumyň daşyndan dворец pionera gatnaşýardym, çepere goýşa, ýagny goşgular zatlar bilen çäherelerde çykyş etýärdim. 7-nji klasda gelemde bir ors berýän aýalymdan tikin tikmäli öwrendim we oňşularymda köýlek tikip berýärdim. Ve o ýerlerden birden çykkan tanýardım. 8-nji klasda gelimde bolsa уже diller bilen meşgulanmagy halap başladym. Dil öwrenmesim gelýärdi. Şoň üçin Fransuzski institutda fransuz dilini öwrenip başladym. Okulumyň soňky ýyllarynda bolsa Meňil Tansaparynyň uly toparyny işleýärdim we mukamlar köşkünde ýerleşen orkestrda işleýärdim. Ve okuw utaramsam öz güýjüm bilen Türkiýe Döwletiň Ankara Üniversitetinde fransuz dilini bölümini okuwa girdim. Ve şeýde fransuz dili edebiýatyny şol üniversitetde öwrendim. Geçen ýyl bolsa Istanbulda ýerleşen Bahçeşehir Üniversitetiniň kinematografiýa ugrunydan ýagny ingliz dilinden okuwa girdim. Ve şeyde İngiliz dilinden birlikte İngiliz dili, Rus dili, Türk dili, öz dilimiz ve Fransuz dilini gurlap bilýän. Bizden hemme gelläriň işleýän zady bir şeýle çykyp iki barmak göwe korka diýip tans etýän bolsak, ondan biz ýeni gygydlardan diýip pikir etýänler. Sizin kelläňiziň ba işleýişi diňe şoňa barýar. Ýöne meni hiç ýagdaýda gaturamak sebäbi bä köpçülik platformasy we her kimiň her hili minýanyasy bolýar, bizem kabul etmeli bolýarys. Sizin diýen bu jagat tanslaryňyz bolsa, aslynda tansamlar onlar bir trend, ýagny 10 sekundlyk bir hereket. Dagam TikTok bäri eğlence platformasy, adamlar bärde tans etýärler, aýdym etýärler, eğlenýärler. Bärde görýän 5-10 sekundlyk videolaryňyz bilen adamyň durmuşyny ýargylap bolmaz. Ve men öz akkauntymda köplenç tans videolaryny paýlaşýan we men etýän tans videolarym meniň öz durmuşymdaky başaryklarym bilen hiç aragatnaşygy ýok. Ve men ejem bolsa, batlyça at was öz çağasynyň kiçilikden samaraziýeti bilen meşgulanan bir aýal. Siz bolsa çağaňyz bolsa da öz çağaňyz bilen meşgulanan, iriň çağasyny sosial setlere girip ýazgyryp bilýän bir aýal. Soňky diýjekdim bolsa, gidip öz çağaňyz bilen meşgulanan, samaraziýeti ilmi, bilmi, imany, edebi bilen. Tamam, oturup. Spasibo большое. Selam aleyküm edilişler, bugünkü TikTok haberlerimizde yaş zihnimiz Bahara. Polna aýdymy ýatyryp aýladyň gelji. Serdar Teşlif bilen Bahara tans oynamany kim öwreden bolsa herem bolsun. Inni bolsa zehinli babulya. Ya bersene şular. Dımaytma, kuş tepmär, kadar çekmen. Jekam hani şu daýda bolup bersene. Dımaytma, kuş tepmär, kadar çekmen. Ýopdy. Kartoşka ýalyk burnymda aqsaň edilýärdi. Baharaň ejesine bolan söýgüsi. Yine de ben ecem canlarım. Yine de ecem canlarım. Ecem can kadim. Ecem canı. Senin ecem can var. Ecem candı. Hani ecem can. Ecem can dursun dünyada. We ejesi bilen sataşda bolup geçen wakalar. Gayret etip biriňiz şu çağany ejesi bilen sataşdyrmajak bolun. TikTok'da gudaşçylar. Garad gıylar, gelinler, adamlar. Siz bana bir düşündürün. Bitkoşuk şok boldum. Şul size Laurel diýip eşdilýärmi, Yeni diýip eşdilýärmi? Şu an ýollaşma Yeni diýip eşdilýär. İşgärleme Yeni diýip eşdilýär. İşgärlemeň birini Laurel diýip eşdilýär. Ha? Çağılamyň birini Yeni diýip eşdilýär, birini Laurel diýip eşdilýär. İki kommentaryda her kim zat diýipdir. Bir diýipdir, nädip senin gulagyňda Yeni eşdilýär, haçandan konkretno Laurel diýip duýdy. Ýene bir diýär, nädip Laurel eşdilýär, Yeni diýip garap. Men bilemok, size meni ýazyň. Laurel. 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 Say what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna really. Figurarlar bakın ölçeği mi? Yeter ha.
Benim birim çekeyim. Dur dök ya su. 1, 2, 3. Figura lekeni gayet. Yedmem de figura. Mene şu tapargylar söýgüller günne öz liftimide sowgat berýjek. Näme isen münýäs düşýäs. Gece 3'de çağıray gurrun etmez nire var yan diýmez äkder getirer işi gaýdan. Şon ýaly hyzmat etýän hürmetim mene ömrüm. Manga seni da vakt jüana. Hans var. Nereden benim var? Manga nereden? Gitti. Yere koydu. Şunu pan, öyle tane pan, teyze. Ne, şu kadar koyacak mı? Ara. Yani şu kadar şu koyacak. Manga seni da vakt jüana. Hans Ne däl oksum ama ýaşy ýatlap bir video çykdyp durwalym. 4 goly ýystyrdam menen muňa mok sen zabas goýsaçyň mykaňdy pariktirle bilen görseň o üstüňdäki näme gatyk jüýýäle goýup appak geýnip o boýnuňdaky bantygy ama sowgatlara da kylýaman tygoýjan ha gastuk tapmana kutgoýjan ha şu aprak geýnme wara gaýraty takgyzyňa seretip bolnak akda geýsen gün göz köre dersiň aýny sana variant da ýok goýum şey dip geçenje videolar görüp ýatlaým makaly bu görýän adam körünüs benim padnasy tamamlanma hiç yetedi yok. Yani Alip ilk göraylar şularla. Näme can etmeli, nira can etmeli, konsten can etmeli. 72 36 haberlaşın arkaya. Beni icat edin ok yadırgen işime. Berge oturan yeri yok, utulon yerim daşım düşman yok. Olun utulon yeri gönü at koyun yeri.